Indi önüm alman öwrenen bolsak, önüm arkaly funksiýalaryň artýan ýa-da azalýandyklaryny keskitlep bilýäs. Mundan başga da birnäçe amallar ýerine ýetirip bolýar. Önüm ulanyp, indi şu wagtlykça biz funksiýanyň haýsy aralyklarda artýan ýa-da azalýandygyny keskitlemek üçin ulanjak bolýar. Ilki bilen etjek zadymyz önüm almak. Egerde birinji önüm alan ýagdaýymyzda şol berilen interval aralygyndaky ähli bahalar üçin şol alınan önümüň polajitldygyny men bilsem, onda şol aralykda, şol intervalda fx funksiýam artýan diýip hasaplanýar. Ýok, eger hemmesi otrisatil baha alýan bolsa, onda şol intervalda x fx funksiýam kemelýän funksiýa diýip adlandyrylýar. Indi mysal bilen berkideliň. Berilen fx funksiýada, ene şu ýerde funksiýa berilen, haýsy aralykda artýan, haýsy aralykda kemelýändigini görkezin diýe. Onda men etjek zadym ilki önüm almak. İlki önüm alaly f'(x) deňdir önüm alan ýagdaýymda 2x minus 4 bolýar. Indi men görkezmeli zadym haçan şu önümim noldan uly, haýsy aralyk üçin noldan kiçi. Onda şu deňsizligi çözen ýagdaýymda 2x 4'ü aňyrek geçirsem plus 4 bolup geçýär. İki tarapy 2'e bölen ýagdaýymda x 2'den uly. Diýmek, x-iň 2'den uly bahalarynda funksiýam artýan. Indi bunu beýlek geçirip çözen ýagdaýymda x 4 x 2'den kiçi. Diýmek, x-iň 2'den kiçi bolan ýagdaýlarynda da kemelýän funksiýa. Onu şöyle bir tablisa çizgem görkezip bilýäs. Şu näme 2 bolsa biz 2'e göre ütgeýe. Onu şu ýerdäki funksiýamyzyň alamaty, önümniň alamaty 2'den uly bolan ýagdaýynda polajitil, 2'den kiçi bolan ýagdaýynda otrisatil. Yani bärde kemelýän funksiýa, bärde de artýan funksiýa diýip görkezip bilýäs. Indi seretjek zadymyz önüm arkaly funksiýanyň maksimum we minimum bahalaryny tapmak. Yani başgaça aýdymyzda hem maksimum hem minimum bahalary biz ekstremumlar diýäs. Yerli ekstremumlar we biram ekstremum nokatlar bolýar. Bir funksiýanyň bir näçe zany yerli ekstremumlar bolup biler. Ýöne ekstremum nokady iň uly we iň kiçi nokady birje nokat bolmaly. Ine şu ýerde gysgaçyk bir şert berilen, eger fx funksiýa üçin c bir depa nokat boljak bolsa, onda f'den önüm alınan ýagdaýynda, ýani funksiýadan önüm alınıp ýerine c goýulan ýagdaýynda baha 0 bolmaly. Indi şol düzgünden peýdalanyp şu mysala sersek, berilen fx funksiýanyň x bir bahasy funksiýanyň minimum nokady bolýan bolsa, bize ýam aýdylypdyr. x1 minimum nokat. O näme diýmek bolýar? Onda şu ýerden önüm alyp men şunu deňleýän baham, önüm alanda nolu deňleýän baham x-iň bir bahasy. Onda m tapyň diýär. Onda birinji etjek zadym fx-den önüm almak. Fx-den önüm alan ýagdaýymyzda 6x² minus m. Indi şu ýerde haçan da men önüm alınan funksiýamdy ýerine 1 goýan ýagdaýymda jogap 0 çykýandygyny bilýän. 6 köpeltmek 1'in kvadrady minus m deňdir 0. Diýmek, şu ýerden m'in bahasy 6 bolýan eken. Önüm arkaly funksiýanyň kritik nokatlaryny tapmak. Käbir ýerde stasionar nokat diýmem geçýär. Funksiýanyň önüminiň 0 deň bolan bahalary. Onu misalda näme diýilýär? Berilen fx funksiýanyň kritik nokatlaryny tapyň we maksimum ýa-da minimumdygyny keskitleň diýe. Ona önüm alýas ilki f önüm deňdir 3x² minus 6x minus 9. Indi şu ýersini 0 deňleýän ýagdaýymda tapjak bahalary men kritik nokatlarym bolýar. Kritik nokat diýmek ya maksimum nokat, ya minimum nokat, ya da gyşarma nokatlarynyň biri bolýar. Onu şu ýerden men 3 ýaýyň daşyny alan ýagdaýymda x² minus 2x minus 3 deňdir 0. Şunun içini köpeldijilere dargadan ýagdaýymyzda x bu minus 3 köpeltmek bir şeýle diýmek. X minus 3'üm 0 bolup bilýär ýa-da x plus 1'imiz 0 bolup bilýär. Bärden 2 sany baha çykýar. X deňdir 3 we x deňdir minus 1. Indi etjek zadymyz şu iki baha men kritik nokatlarym.
Indi maksimum ve minimum nokotlaryny tapmak üçin biz tablisa gurup bilýäs. Tablisany guran ýagdaýymyzda f önümiň bahalaryny kritik nokotlar şu ýerden çizýäs. Kritik nokotlarymyz -1, 3. Indi seretjek zadymyz şu ýerde. Aşakdanam fx'in özünem ýazyp bilýäs. Bahalaryny tapjak bolsak 3'den uly baha goýanymyzda şu ýerdäki f önümiň bahasy näçe çykýar? Onu ansat bolmak üçin men şeýle ýazaýyn. 3 köpeltmek x minus 3 köpeltmek x goşmak 1 deňdir 0 ýagdaýda durdy. Eger 3'den uly baha goýamda bäri polajitil çykýar. Polajitil çykýar. 3 bilen 2'nin arasynda baha goýanymda bula bäri minus, bäri plus çykýan üçin atrisatil çykýar. Minus 1'den kiçi baha goýanymda bäri atrisatil ýene polajitil çykýar. Onda şu funksiyam edil 1/n minus 1/n artýar. Ondan soň azalýar. Ondan soň ýene artýar. Bu näme demek bolýar? Grafikam şu ýagdaýda dowam etýär demek bolýar. Demek şu nokot, ýagny minus 1 nokodum meniň depe nokody, maksimum nokot. Osoň 3 nokodum meniň minimum nokot dep hasaplanýar. Ine ekstremumlar, ýani funksiýanyň iň uly we iň kiçi bahalary dep alsak, maksimal we minimal baha. Bir funksiýanyň maksimal ýa-da minimal bahasyny tapjak bolsak, ilki etmeli zadym berilen intervallardaky kritik nokotlary tapmak. İkinji ädimim kritik nokotdaky fx funksiýanyň bahasyny keskitleýän. Üçüncü ädimim şu intervallardaky bahalaryň çetki nokotlaryny, ýani a bilen b-niň bahalaryny hasaplayan. Ondan soň etjek zadym iň soňky ädimim ýanky tapan bahalarymy deňeşdirip iň ulusy maksimal, iň kiçisem minimal diýip keskitlemek bolýar. Onu şu aýdan zatlarymyzy şu mysalyň üstü bilen edeli. İlki bilen etjek zadym näme diýdik? Kritik nokot tapmak. Kritik nokot diýenimizde ýa-ni ýadyňyza düşýän bolsa, önüm alyp şol funksiýany nola deňleýän nokotdy. Onda önüm alan ýagdaýymyzda birinji önümi deňdir 2x minus 4. Şu bölegimi nola deňleýän x'in bahasy kritik nokodum bolýar. Onu deňdir 0 diýsem x deňdir 2 bolýar. Indi men elimde 2 var, berilen intervallardan 0 var, birem 3 var. Etjek zadym x 2 wagty f2'niň bahasyny tapmak. Soň x 0 wagty diýip f0'y tapmak. Birem x'in 3 wagty diýip f3'ü tapmak bolýar. Şular tapanymdan soň etjek zadym deňeşdirmek, iň ulusy maksimal, iň kiçisem minimal baha bolýar. Indi fx funksiýada x'in ýerine 2 goýan ýagdaýymda näme bolýar? 2'niň kwadrady minus 4 köpeltmek 2 goşmak 3'den f2'miziň bahasy 4 aýyrmak 8 goşmak 1. 4'den 8 aýyrsak minus 4. Minus 4 plus 3 minus 1. Eger 0 goýan ýagdaýymyzda 0 kvadrat minus 4 köpeltmek 0 goşmak 3'den f0'myzyň bahasy 3 bolýar. Bärden 3 goýan ýagdaýymyzda 3 kvadrat minus 4 köpeltmek 3 goşmak 3'den f3'miziň bahasy deňdir 9 aýyrmak 12 minus 3 plus 3 bärdenim baha 0 bolýar. Indi şularyň iň ulusy şu baha 3 baha demek funksiýamyzyň maksimal bahasy 3. Haýsy nokotda x deňdir 0 nokotunda, ýani 0 3 nokodum men maksimal nokot. Iň kiçi bahasy minus 1, bu da minimal nokot.